şu wagt zordan öz duygularımı bastırıp gurulap oturuyorum. Gıyza gaşın keşke doğurmasaydı diyen sözlerini eşitip özüme gelip bilemok. Mundan 16 ýylyň 2007-nji ýylda ejeti Türkiýe işlemene gidýär. 6 aýdan soň kakasy ýygynyň gidýär. Ejeti bilen kakasynyň arasynda uruş bolýar-da ejeti bir ýerlere kaçyp gidýär. Kakasy gözläp başlaýar. O iş yerine var ya, tanışlarından soraýar. Ýöne tapanok. 3-4 ýyldan soň ýiten ejetinden Türkmenistana hat gelýär. Hatta şu sözler, men çykyp bilemok, gelip bilemok, habarlaşmak üçin neçe nomera jaň edaý diýip nomer berýär. Öýündekiler jaň edýär, nomera, men siziň gyýdyňyzy tanamok, bilemok, jaň etmäň, sizne dolandyrjymy diýip telefon öçürýär. Şondan soň habarym ýok, hatyram. Ondan soň iň erbet başlaýar. Şekerçik arzu edip ýaşaýar, haçan ejemi görsem Türkiýe'ye gitsem diýip 4 ýaşynda gören ejetini 16 ýyllap görmeýär. Ben seni çok sevdim. Aferin sana. Ben de sizi çok sevdim. Zaten küçükken hep televizyonda izliyordum. Bu Türkçeyi de sizin programdan öğrenmiş olabilirim. İşte Türkmenistan'dan buraya gelmek biraz zor. Ama hep diyordum okulu bitirince Türkiye'ye gidip Müge Anlı'ya çıkacağım diye. Ama okuyacağım öyle bir şey aklıma gelmiyordu. Sadece size çıkmak için gelmek istiyordum buraya. Onun için de imkanım oldu. Hemen başvurdum. Görýäňizmi watandaşlar, biziň çağalarymyz ýygymyzda nähili jebir çekýär. Elbetde siz ol ejeýi alyp öz çağaňyzy soraman ýdemen gedýän dälsiňiz, jaňa medýansyňyz, käwa ziyarat medýansyňyz gidip Türkmenistana. Ýöne olara siz telefonda jaň edip mähir söýüp terbiýe berip bilmeýäňiz. Eger olar şeýle durmuşy başdan geçirse, olarda travma, kesel galýar. Gorkok, doň ýürek, däli, psihikasy bozulýar, nerwini bolýar. 7 ýaşa ýetmedik çağalary hiç ýalyny goýmaň. Mektebe gidýänlerem haçanda en atasy ýanynda bolsa özüni rahat, howpsuzlukda duýýar. Gitçik çağalar bilýändiňiz, ejesinden aýyrsaň şeýle bir ağlap, gara güne düşýändir. Şon ýaly şu problemalar çözmek üçin biz wara Türkmenistanda iş yerler açtyrmaly, aýlyklar köpeltmeli, şo ýerde işläp ýaşamaly. Haçanda maskalaň başyna şeýle aýralyk ýa-da başga agyr dert, kesel düşse, maskalaň arasyndaky baglar gopmana başlaýar. Süýgü ýitýär, edep terbiýe bozulýar, çağa ene tany söýmeýär, bilmeýär, tanamaýar, bir-biriň näme isleýänini bilmeýär, nä tanış bolýar. Näçe maskalar bozuldy şeýdip ine. Şoýyň ejesinden görüp bilersiňiz. Öz çağalaryny hiç gil söýenok. Müge hanym oňa agar soraglar berýär, jogap berip bilenok. Öz çağalarymyza, watanymyza eýe çykalyň. Hormatly watandaşlar. Ben en son 4 yaşındayken annemi görmüştüm. Ondan sonra zaten anne figürü olmadı kafamda. Bizi de babaannem büyüttü bu yaşımıza kadar. Annem acaba bizi aradı mı diye düşünüyorum. Bilmiyorum niye bizi bıraktı. Belki çocukları da olabilir, evlenmiş de olabilir. Tamam, ona da saygım var ama ben de onun bir çocuğuyum. Belki zor durumda da olabilir. O bizi aradıysa belki imkanı yok da olabilir. Hiçbir şey bilmiyoruz. Anne, şu anda ben 21 yaşında bir genç kızım. Sen beni bıraktığın zaman 4 yaşındaydım. Bir kere olsun sesini duymak ve sana sarılmak istiyorum. Tek isteğim bu. Müge Hanım, siz sadece Türkiye'de değil tüm dünyada artık tanılıyorsunuz. Size geldim annemi bulmak için. İnanıyorum ki o Suzi'deki kavuşmalardan biri de benim annemle olacak. Sallana sallana 16 yıldır görmüyorsun.
görmüyorsun çocuğunu, koşup da sarılsana be kadın. Allah Allah. Gerçekten söylemeyeyim diyorum. Hoş geldiniz. Kız 16 yıldır görmüyorsun çocuğunu. Şuradan insan koşar gelir. Ben 2 yıl olan arkadaşımı şurada görsem koşuyorum gidiyorum canım benim diyorum ya. Ama bu kadar da olmaz. Söylemeyeyim diyorum. Beni de kötü ettiler ha. Ben vallahi çok sakin, iyi bir insanım normalde yani. Aa. Hem Geçin anne, oturun buyurun. Hem kız. Bu Bu çocuk. nasıl iş yani? Buyurun oturun, buyurun, hoş geldiniz.